Birinci video. Eran gel. Köne mod menämmi? Aşagyna moduň ady ýok. Aňyrkyla bilen fightlapdyrlaýan biri ýaty. Berkiň-de account'am ýamanna oýnalan account. Eter täze açmandyr diýjek bolýan. Etip duranlar ama pyşna datla. Baba da bildiren ok hiç da. Ha göreýil häzir dowamyna näme bolýar. Shelter'a geçipdiler. Öwde adam var ýöne ýan fightlanan bolmaly mümkin. Bilip gelýänler ýerlerini. Gördü, paka abyşna atladyň. Onan bolýandy. Ama kıyatan görmedi. Yo rentgen aýokşuna näme bolsa. Men akan düşünmedim ama video torda täden görjek. Adra prosto abyşna oýunçy ýaly ki lootlandy. Maşyny nesle. Yo abyşna. Sprey gawyana. Öyle sprey gawatjan bolmaly mümkin. Yo guli alam. Yo sprey gawy. Nemede? Cheat'de. Ýöne täden görjek. Esas ýerlerini ýuwaşdan görjek. Rentgen ýokdugyna düşündim özüm ýöne. Atan oky, atan ýerine gitýärmi, gon kelle zada gitýärmi, şonu görjek bolýandy. Ýuwaşdan da belli bolýar. Yo, aýyo, urt bilen o degir. Zat üstünde durmasana. Ýerde ýatana gider diýorsan. Men aşaňa cheat'tä diýip basýan. Sebäbi cheat'tä şu men pikirimçe. Inni käwetçäs. Öňçak näme bolanyny bilem zokda. Onam düşmanyň ýerini bilýärmi, öň atışdylamy belli-de. Şoň üçin paka rentgen zat diýip bolmaýar. Ýöne metroda kän cheat çykýar. Dowamyna näme etýär bir göreýli. Yo, urdy abyşny menän. Onu da garaşyp durdy ýöne bilemem. Öňünden ýene video çekildi. Näme etdi? Öňünden fightladylamy. Bu adam ýanky kan ýerine teretip barýar. Häzir belli zat ýok. Atan oklar degdi qaldy. Belli de şu taýdan bolan. Ýuwaşatyp görmeli. Bütün ýakynlatyp bolan tamamna bar. Häzir bir başda katşan ýerden göreýin, okuň içini zadyny. Son belli bir ne. Aýýany o videoň ýalňyşlygda bolmaly mümkin ýöne. Bilemok, men aşaňa cheat diýip başjak. Gördüňizmi? Pırçel başka yerde, ok başka yerde. Cheat diýip uğrattım mena. Göreýli. Nada eder-de. Belkim dogry çykar-da. Bu videoňa başyny özüm gördüm ýöne şu atışýan ýerlerini.
şu atışýan başyny täzeden bir doňdurup ýoşatyp görjek bolýan. Okun gidişini, nähil oýnaýyşyny. O pırçer ýyzrakda ýöne bar abi. Burada çık nemeden bolup bilýär. Videoň ýalňyşlygyndan, aşdypgatyndan bolup bilýär. Şondan mı hadiýan, şoň üçin maňa çiğit diýjek häzir. Häzir normal, обычно skorostyna geçireýin videonam. Tak, ýokarda gämiň üstünde. Sprey ýamanna, aşağı ýa dik ýokary gassaň sprey. Gowutýanlar birden özüňizem şunýaly. Birine çiğit zat diýjek bolsaňyz da. Ýoňçak näme bolany bilemzok. Düşmanyň ýerini bilenok eken, rentgen ýok bolmaly. DPS'li 14 kill. Men bir düşünmeýän zadym bar, şu sumka menne skaçaýt etgilsi bolan soň açmaýam gaýa. Özünde ýokdur da. Sebäbi video. Oýunlar. Düşmanyň ýerini bilip barýarlar ýöne häzir. Atşandyrlar da öňünden bilýändirler. Onu diýim da ba. O da baygın mı hem yerde yatıyor. Havada baygın o. Häzir çella bir üýt köşük zat göremok. Bir gyroskopla oýnaýar 90 FPS ya 60 FPS oýnaýanlar-da. Oýnaýar. Men aşyňa zat diýjekkä. Cheat ýok diýjek. Inneki video. Donatorlan komandasy, tikenli kaska, maşyna odan maşyna. Bular ýaly oýunçylar hem bildirmeýär cheat bolsalar da. Sebäbi akawynda pul baryn ýatyrýarlar bular. Eýle de anam. Kittirmejek bolsalar cheat açýarlar da. Anam düşünmek gyn bolýar. Näçe de görmeli der video. Köp cheat bolmaýar ýöne. Na şu atdy ana. Pırçal aşağıda ýokardan barýar. Treçi litso bilen ýokardan görjek bolup. Aşağı barýar. Cheat bolsa açyk ullansa, rentgen bolsa gün soňa tarap bak gitmeli. Normal. Bärde dan öňünden fight bolupdyr da edipdir. Videoň başynda näme bolanmaly da videodan öňçe. Anam o ýerini bilýär diýip rentgenip bolmaýar da. Görýän granat bilen gawally. Обычно edilýän zatda o da. Düşmana tarap barýar ýöne aňyrda komandasy bar, eýen bilýär düşmanyň ýerini. Met gelse de ýetikde şu cheat tätigine bar. Cheat diýip bolmaýar. Ýöne sprey gawy. Görene şu ada bilen. Ambyşny oýunçyň etjek zatlaryny ýagaradan aýlanýar. Daşy cover alýar. Şu aňyrsyn adam da bilmedi şu baýgynyň nerede ýatanyny. Ses alt bolýar da berden. Hani indi näme etýär göreýli. Indi görnýär. Ýok da abyşny oýunçy daýby. Men aşyňa cheat da diýen. Göreýli onda da dakansa. Gawy. Men aslında cheat ýok diýen ýöne gawy oýnaýan oýunçy diňe.
Inniki video, Livik, modsuz. Bilip bar ýara göze. Öwünçak fight bolan bolmagy mümkin anam. Paka isat diýip bolmaý, ýani aňyrdan gelýär. Gördü şonu görmeler şu. Rentgen aba. Häzir ýöne dol görjek. Paraşuty gördü, o da görnenok. Häzir dolrak göreýli. Watch out! Marked a location. Şoň başyndaky ýermen täden görjek. Ýa görnenok da sary bolup duka. Öwünden çykjak ýerini görýär. Ana görnenok ana. Sesem eşdilmeli ol aralykdan. Dol görmegem gerek mene. Rentgen gony. Inniki Metro Royal. Şu Metro Royal'a da girer ýalakda bolmaly. Ýöne cheat. 3 adam, ikisi cheat da. Ýöne şo sisin ýerine görnýän na görýär. Onça aralykdan. Özüm dik duran ýerinden MK bilen vurýar. Sprey atmak ansat bolan bilen bir dik duran ýerinden şol aralykdan MK bilen 5% urmarsyň ha. Görünmeýän adam atypdy. Ya bol garantiya da. Dol göreýin sonra basar rentgen. Bulan hem üstüne var ya, bolya bulara hiç yakınrakda bula. Sesini eşitdi diýelim. O kattılar diýelim videodan önçe. Yankıda pon bildirdi. Gidilecek hem olunu. Video uzun ol gitmez ýaldyňa. Ştaý cheat diýen ýerle moýjak inni. Ýygyna dowamyny. Şu ýaşyň arkasynda adam madon. Bilmeliler da. O merke çykdy şu taýda diýip. Açaçan rentgen bolýar bu da. Muňa seret, muňa göze. Şondan bilip bar ýa. Pırçalym edir üstüne çykmak hada atýa. Açaçan rentgen. Şunu toşna bilmän otyn ýöne. Uly ýalňyşlyk goýberdi şu açyk ene medenli. Ýoşdan döndürüp görkezekse-de. Öwünnäke görnenok bolýar, görnýär, gördü diýeli gelmäke. Atypdy. Serediň hada näme bolýar? Gördüňizmi? Seret pırçal başga biriniň üstüne ötýär. Awtomatik pırçal, aimbot ba. Şu wara rentgen. Şu oyunun başyndan bäri gidilen ogam. Banisa da goýsaň hemme adam rentgen etip bilýär. Şu gidilecek bolan oga iň güýçli rentgenlerden biri.